Mitsubishi Outlander oglanlar gaty gowy bahadan radnoý ak maşyn diňe kapot çalşylan win kody goýjak geçip görüň häzir ana gaty amatly baha oglanlar indi amatly hemde imni şu maşyn üçin ana win kodçuny açyp görüň brown kombinirlenen mele gara gidýärde 123 müň Kilometr geçen mile öwrüp göräýiň panorama setka bar režimler sidenýe gyzdyrýar besprowodnoý zarýadka yzky sidenýelerem gyzdyrýar. Hiç hili çykdaýjysy ýok. Ýagyna çenli çalşylyp goýlan oglanlar. Täze gelen Amerikadan maşyn. Amatlyja krossower gözläp ýören bolsaňyz. Bahasy 18500 dollar. Ylalaşyk üstünde bolýar oglanlar. Aşakda nomerleri goýjak. Arkaýyn jaňlaşyň. Men-ä şu baha degýämikä diýýän. Siz nähili pikirde?